Türkmen sungatını dünýä ýaymakda sungatymyzyň hak gowanlary, gahrman arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň can sag bolsun diýe sanly ulgamyň üstü bilen Türkmen sungatyny, Türkmen medeniýetini, Türkmen aýdym sazyny bütün dünýä gözünde dinlemäge ulagan mümkinçilikler töredilýär. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp Çäjif Media Studiosyna bolsa, ena tagzym mukaddeslige tagzym diýen gahrman arkadaşymyzyň jowhur paýkasyndan sazylyp çykan ajaýyp sözü bar, kitaby bar. Şeýle ogadan sözüň hormatyna döredilen ömrüň ejeli günler diýen şu ajaýyp eseri bolsa, hemmelerimiziň ejelerimiz üçin okap berýär. Dinleň, lezzet alın. Geç düşünýän ýaly eken, ömrüň ejeli günleri, köpüm bolsa az eken, ömrüň ejeli günleri. Gaýmyk berer ertirne, mehr garar petirne, hakydaňda otyr ine, ömrüň ejeli günleri. İjeňi goýar otyr, dijeňi doýar otyr, başyň sypap söýür otyr, ömrüň ejeli günleri. Ellerden keşte çeken, çay içmegem eşred eken, yaşap yörmek cennet eken, ömrüň ejeli günleri. Mehr berşi bol eken, nahar pişirse bal eken, suğu düşürse gül eken, ömrüň ejeli günleri. Yıldızlı asman ekeni, saçık dolunan ekeni, tenneşirin can ekeni, ömrüň ejeli günleri. Ahlasy maňlay derni, unutma duz hödürni, dirke bil kadırni, ömrüň ejeli günleri. Ejelemizin can sag bolsun, hormatly dinleýijiler. Hemmäge minnetdar.